Men görüşüm şeyle. Aydım için kış o. Niye arayayım oynamam ben? Ölmesem bir aydım bana hile diyecek olam. Şeyle gülün yeteye sevedim. Dinlesene. Senden bana çındı gerek, günahkar ben yadadın. İnne aytma. Sana ne mi? Men ne kovurdum? Ne mi dedim? Bana çay o. Yani kadın bilen arıyordu. Onlar ne sani? Kommer yağmur patka. Kommer yağmur. Kommer yağmur patka. Kommer yağmur. Kommer yağmur patka. Dostlar salam hemmeňize. Ýene de Gümür Ýamyr, ýene de Art Production, ýene de Süleyman Ezbiter, ýene de men we bugün biziň mihmanymyz iň owdun atly aýdymçy. Telbet woklyz bar. İn odan atlı del, in odan sesli değil mi elin yani? Her kimin öz nemesi var, kriteriyesi var. He, o düşündüm. Selmişka. Hoş gördük. Hoş geldik, hoş gördük, hoş bulduk. Tokkan. Ha. Bugün ikinci tinen sonra. Double dva. Double dva. Türk, nama Türkmenski asamar. Hoş gördük. Aytmalar geçen gerek yazdık 2 saatlar. Aydı verin. Ava. Olam teknik taraftan. Olam men buna. Ziyamka balan, kuturandan sonra siz yazmarlar. Ava. Olam içime sonra başlattım. Son film tadan üçtük de Bir hepde bolma? O ay 5 gün bir hepde bolanma. Tadeden üçtük. Tokkan yağdaylan gomanam. Nağdaylam qowy. Ýöne ken halamadyk şonda. Interwiwny. Interwiwň näme? Meni haladım. Şeýle. Söhbetdeşligi, gurrundeşligi. Gumur yamary. Meni hemişe de halayan. Yo bir hili ya doğduk nemmemiz. Ay yo. Ýa bir temadan gitdik öýdüm. Kan uzaklaşmadyk mı? Bir nimeler Mümkün boldy. başka yerde senki, başka yerde o, bir başka yerde. Oğuzda. Onu şu barkepten içinde nemi tadık. Daş olduyduk gönlüm. Örtürüm açmanı var ya. Şu adam yadı. Öy var mı? Bu açmalı yatmalı, yer durmalı. Havarmışlar. Dinsel yani. Açmanla dinsel ma. Ha. Am sağlıktır. Bu çay. Fysisk dåti i liderna. İsat wezipe. Hemişe görüşýärler. Ha. Çay. Sağ olun çağıran ol için yönem. Geçen tapar Süleyman. Deydi. Birinci tokam çağırmalım deyip. Gayret. Asli o. Yani şu doğru nemedi. Bir gepleşige düşüp gördüm, bir gepleşik bağdı. Mene yöne yardım şuna. Pamal miyakşin kıdıydı yani. Edil şu doğru. Onun benim yalnızmayan adam yoktu yani. Hakiki. Alham bilen nähili tolkun ýaly gelýärmi, nähili gelýär. Alham bilen qowy. Şunlar gowmya, hemişe gowma. Hemişe de qowy. Gynançaydım çynym alham gelýär. Şatlyklaydym çynym alham gelýär. Ýagdaýyň ora. Haýsyny aýtmak has, lezzetli. Edil şu wagt şatlykly. Yani men şunu fikrettim daray. Ne marada bir gumur yamret bolardyk bol. Esas aýdym sada. Ne selvi diýse gor aýdym sada. Neme janr, neme gowurýan şunlar. Asla sen aýdym sada gowurýan. Saýlap duramak ona bilýär. Inni bara biz döwre göre ýaşamaly bolýar bilýärmi? Pasla orada. We pasla göre. Şu gynançlaydym ýasak. Bir kısan gynançlaydym ma ýönde we güzde çykarylýar. Sebäbi şu an tom sadymly şartlanasy gelýär diýär. Şunu ýa saklap bilýän soňa. Saklap bilýäs. Sebäbi şatlyklaydym näme mara? Gelene saltyrak berýän gelmeýär. No. Saklaýas. Neme de Owa, ýöne bara şam saklamanda da palbom saklanýar. Käwraydym bunu 2 ýyl bäri uje syomka sametilen. Çykan o. Hiç çıkmagy bilen o. Onun men diýen ay nesibel gün çykar. Bir kino görýärmi?
Вот реально физически. Получается, что у нас? Мини-подкаст? Подкаст в подкасте. Но ты не думаешь, что ты в подкаст попал? Ты в рекламу попал. Моя реклама, самое главное, попадет в сердечко людей. А все остальное хочу прорекламировать билет, потому что у тебя, мне кажется, очень мало рекламы. Ты делаешь какую-то там рекламу, но это все не то. Да. И вот сегодня будет реклама билета. Хотите вы или не хотите? Мы не против. Достойная платформа. Достойная платформа, Да. Лично сам пользуюсь. Дети без билета не могут. Не могут уснуть или вообще не могут? Вообще не могут. Серьезно. Ну, без мультиков, но мультики где есть? В билете есть. Мультики есть в билете. Да. А, кстати, на туркменском еще выйдет Кунг-фу Панда, мой любимый. Серьезно. Да, мультик уже можно посмотреть. На билете или в билете. Ой, вот только не надо, ля-ля. В билете. Ля-ля. В билете. Соберись. В билете можно посмотреть уже. Можете использовать любые предлоги в, на. Самое Лишь главное, бы билет. смотрите билет. Да. Да. Кунг-фу Панда на туркменском дубляже. Угу. То есть Чтоб там ты знал. озвучивать будут какие-то персонажи популярные. То есть Ну, достаточно, да, такие, да. кто именно? Мурат Молла, Даулет Молла, Новка Молла, Хекка, потом Мяхришка наша, Мехаил Амалия. Молла. Амалия Молла. Да. А чё хохочем? У них другие фамилии. Ну ладно. Да, и артисты наши, уважаемые актеры. Ну, сами увидите. Когда примерно ждать? Уже сейчас. А вообще, помимо Кунг-фу Панда, это, конечно, большая премьера, это большая работа проделанная. Помимо этого в билете будут еще, если ты вдруг не знал, я тебе сейчас скажу, будет еще премьеры и новинки. Во-первых, это будет фильм «Один дома» на туркменском языке, то есть озвученный нашими уважаемыми артистами. А его когда можно посмотреть? Тоже уже сейчас. Плюс в ночь на Новый год будет фильм Мурат Молла. Аят Хака, который? Аяз Кака, да. Я, кстати, там тоже снялся. Ты еще, кажется, там... Песню. О, Да, там песня. ты же певец вроде, да? Ну, Вроде. вроде Иногда. как. Иногда получается. Вроде. Иногда, когда получается, тогда. Кратко расскажу, я там допрашиваю Дед Мороза в песне. Как? Ну, если хочешь узнать, посмотри фильм. Я обязательно буду смотреть. Одна из огромнейших, просто наиогромнейших новинок, которая ждет вас в ближайшее время, это детский режим. На данный момент такого нету нигде. Вот, то есть все выгружается как есть, ничего не цензурируется. А вот в билете будет именно детский режим, где будут одни мультфильмы, один детский контент. Включаешь, переключаешь на детский режим и все. И идешь своими делами, занимаешься. Там просто мультики, это мультсериалы, детские шоу, песенки. В общем, все только для детей. Это очень, очень хорошо. Лично для меня. Лично для тебя и лично для любого родителя, который беспокоится о своих детях. В принципе, мы стараемся сейчас билет сделать более семейным приложением. Плюс, где будет учитываться каждый член семьи. То есть там ты можешь зайти в своем режиме, то есть в детском, извиняюсь, в нормальном взрослом. Ну, я в детском, режиме. захожу обычно. Можешь смотреть свои детские какие-то передачки. Твои дети могут смотреть свои какие-то детские передачи. Ну и дальше. Разобраться трудно будет? Нет. Все настолько элементарно, все настолько очень легко и просто. Это круто. Поэтому, не откладывая, но потом начинайте смотреть билет, и будет вам счастье. Угу. Yöne var toqqam yaşaydım sizler şon ýaly, apşeta ölüp barya. Men düşünemek ýöne özüm birine goýup görýän, düşünüp bolýar. Çıkaracak bolup. Hawa. Ene bizim meselem Siz ýaş dälmi? yok, ýani aýdym mabakda ýaşaýdym. Opet yok bolýar bilýän. Näle opet diýmelden sual. Meselem haçan ýazmaly edip goýduk, taýynjak ýazaýmaly. Güýze goýup otyr meselem. Şonu wara güýde goýmaňda da wagt ýoklay. Yani yetişmeyen şey diyen molay ýaz düşündiňmi? Bir anlatygymyz. Maňa da kim dersin şeydeni. Düşündirbildimmi? Bak sağlamalı, men var sağlamalı, men tapmalı. Oli toqqamşan güýze ýazar. Hawa. Düşündiňmi? Gitti şey. Maňa kim dersi şowaq ýazmasa sebäbi yetişemdik da. Ýöne
hem aydım wagtyna çıkya. Çıkmalar da vapşe çıkmaya. Şo çıkmalar bolsa maňlaýyna çıkmak ýok bolsa. Diňe aýdymam däl. Hemme dat wagtyny Düşündir bildim. Şo hemme işte, umuman hemme ýerde bar. Şoň üçin bu durmuşyň kanuny. Şuna göre yaşamalı bolýar. Geçen tapar ýadamydam, şoň üçin çykmadym ka. Diýmek biz şol aýtmaly, bermeli däl maglumatlar berendir belki. Köpürak ýywat edenler diýdi. Düşündüm ben. Yönü var, Stein kesersin de, yönü Stein kesersin de bolly bilýärmi? Ondan mara most Allah can döwje ýüregi wapşa ady padandyr. Düşündirilmi? Şo kösenmesin bilýän. Ondan gara her şerde bir hayır var. Yönü şoňa biziň aklymyz çatmany has. Ki staj ýok aklymyzda. Bir da goşaýyn, tanamdan diýende telbeni şu proses var ha, ne keyip berýän ýeri. Ýazmak bolly, çykdyn, taçan çykdyn, çykmadyn. Ýa-wa. Şonu etdiga, bolly kän keyip beren agana şoda. Soňra meselem sömkede mene keyip albilem ha. O klip edýärmi? No, aýdymdan soň. Onu uje klip makerler lezzet alýa ol, syomkadan şo kadr alybilse, şol renkini beribilse, uje ýanky video düşürip oturan lezzet alýa öz işinden. Meselem men bir ýazan aýdymmy ýöne dinleýän, mesela bir hepdelep täze ýazan aýdymmy dinleýän. Ardy näme de ýöne soňky çykyran klipini ýöne görýär. Öz alanja kadrlaryny, öz umuman düşündürbilmi? Her kim öz işinin lezzet alýar. Ve Allah şükür bize lezzet alıp bilýän işimizde işlemäge mümkinçilik berdi bilýän Allah. O ýöne klip makerler bilen geçen taýna neme aýdymy dogrudanam ýa tutýarlar aýdymçydan metrolar montaj etmeli. Ýa tutýar ýigren gowra metşeler, soň ýigren metşeler klip çykýar. O taraplarym bar. Ýöne sen soragyň nälik şo neme göre dämi? Alhama göre diýen dämi? Selbide o mesele bolmaly däl aýdym ýazan aksedy. Aýdyp geçdi arda şuwlar dogruda. Alham gerek onu da. O aýdym bolsa bolly. Tapagdy ýok dogruda. Mesela minus ýazýa ogrotya, minusy halasam alhamlanýan. Alham biziň alhamymyz nämede ýüze çykýar? Sesse. Sizinki yazmadı. Düşündürbildim mi? Hawa, teret ýöne bara. Men görüşüm şeýle. Aýdym çyn kışa. Bolýar diýen şuwat ýok, Süleyman menki diýen o. Ýok, bu Süleyman diýjek göle alham onuň tadyny ýazan, sözüni ýazan, bolşa şolara gerek alham diýe. Hawa. Ýöne nähillizene? Şuwat dogrudanam, dogry. Tadyny ýazan, sözüni ýazan birinji awtorlary. Ýöne aýdymçyda ýazan okda. Biz suwlyk bilen oturup ýazýas mesela. Bu dizi bekemeýde şow bilen oturup ýazýas. Ol bir adamyň kowulmany. Bolmaýar, hemmemiziň ilhamymyz bolýar. Agdybirlik berde rol oýnaýar. Teret men dinleýici hökmüni aýdýan. Aýdym şeňki. Bolýar, bu каждый на вкус и цвет товарища нет, это твой выбор. Soň технически tarapyna uglublaýsa diýäňmi? Onda ýem o birgeden dat çykýar. Misal üçin. Sen yüreğimin ayesi. Selviň aýdymy diýip bilinýär. Şonu kim ýazdy, kim işledi, kim bilmeýär, düşündinmi? Hawa. Gerek däl oňa. Ýa-da aktyorlar var, belli dünýä belli aktyorlar. Milyonlap kazanýarlar şeýlemi? Ol aňyrda ol rejissor 7 ýyllap, 10 ýyllap onu çağa fiýaly şeýdip, ilki senariýasyny ýazyp, senarist bilen ada gidip, hemme zat internet öçürüp, soň prodüserler oturup hemme çyzygyny çyzyp, obyektler gurulşyp. Bu uje öz sferasy bar aýdýar, düşündinmi? Ni совсем, umuman. Şo taňa has, düşnükli. Şo aýda oturanda. Aktöryň adyny gidýär şol soň. Schwarzenegger kinosy, Schwarzenegger kinosy, DiCaprio kinosy. Aýdymam şeýle. Şoň üçin soragyny aýdymça da bir ilham gerek. Yo, Ferhat. Olam bir awtor şoň. Aýdym çynky diýip bilýär adamlar. Ýöne ýazýan adam birinji hödürleýär. Düşýärmi? Mesela men onu hiçim bilmeýär. Yo, o ýöne men gumur ýamar edýär, arka tarabyny gurulşyp bilýär. Sen soragyň şoň ýala.
Sen ilhamın mesela bolabiliyor. Selvinkine mesela bir aydımı şu at halaman yarım yılın dinletsen hala bilir. Настроение göre. Şoňa diýjek Men bolýar. şo настроение de bolsa, men şu at maňa filmde başlaýdym aýdallyse. Hadi olgun bakam endi şo geçen taparam aýtdym. Bakam endi şo bir aýdym hödürledi. Gawaýdym söz ýok. Ýöne gynançly we Selviň durmuşda ulanmayan sözleri bar. Selviň durmuşda ulanmayan sözlerini Selvi aýdasy gelen ok. Sebäbi onu halk köpçüligiň ýetiribin bilmeýe. Sebäbi oň ýüreginden içinden geçen o sözler. Düşündürüldüm mi? Şoň üçin men olaýdym aýtjak dedim. Men şu baktı dedim. Ve maňa şolaýdym şo gerekkä. Пожалуйста, kim aýsaýsyn dedim. Sen dünýanyň primärni nime bolýarly? Men şunýalara gaýdym aýdym ýa-da şunýalara gaýdym ýazarlysa, ana şo bolýar. Onun bir diýenak bu wapşe diýenak. Ýöne kä wagt diýene. Käwagt. Aslanyň ýanyna barýanda we birde işlerli. Onu da baýdy. O ýakyp başlaýdymlar, minuslary açyp başlaýar. Onu da käne oglanlar işleýän. Ona her bir zat işlep oklaýanlar da bilen gelin adamy şolar dinledýänler. Indi dinläwatyn men indi o maňa şnäkde şaňa diýerler. Ýaly bir zat dinletjek bolýar. Dinledi arasynda da bir medilini geçip gidýär. Onuň ýene de bu istra açmam ýo ýankyny goýdy diýenne. Haýsyn nip ýene bu istra goýamam. Ýo ýankymyndan mümkin diýen. Ona şonu goýdy. Nämetime yeter ýakamyň. Şolaýdym. Daşarda da ýaxşy ýapdyr. Onuň sevgilim bilen öýköleşdim. İçimde de bar söýýän adamyňa söýýänligini aýdyp dursaň gowa. İçinde şo duýgy çüýremesin, daşyny çykarasyň gelýär. We biz gurlaşam soňa. We men şo çykarasym gelýär. Düşündiňmi? Onuň aýdymda çykardyk. Mene duýgy berdim sesime. Olam söz oklady. Hen berdim, olam şeýle stoluň üstüne ýaty. Onuň söz oklaýar menem zamiatka ýazýan, reska henge salýan. Şeýdi ben bolýaýdym. Dawai gols goýaýlar şu wagt ýa saat gije 2 3 4. Şeýdi adam bana случайно goýupdyr diýdim şo minus. Düşün, ha случайно goýdy. Случайно goýmalar eken basyr. Ha diskoteka işlejek bolýardyk. Bir tan federali. Hemen şolaýdym işläsim belli. Gece 2-3 diýen. Niýe üçin gece işleýän? Günni hemme diýet ýa. Onuň bir günni turýasa, günni bilemi. Assy. Ses ýa-da atmaşam. Yo, onunla da gurrum. Ses ýazmak eýem onu haçan ýazanda da bolýar. Ýok, haçan ýazanda da bolýar. Yo, görsem gece işle aýdym. Ses diýilinde haçan ýazsam bolýandyr. Ýöne bizde mesela xriplaytmaly aşağıdan xriplaytmaly bolsa, turaýan wagtyň gidýän gowas goýmana. Emma gyýgyryp, moşly ses bilen aýtmaly bolsa, onda akşam gije sesiň uje gurlaşyp aýdym açylandan soň gitmeli. Yo, bu näme üçin gije işleýän diýär. Indi mesela dizet çaýda işleýär. İşleýän wagtda näet bilsin. İşte soň ýazmaly bolýar. Ol isключение ol. Ol inni köp adamda da şeýle. Plany bir ýerde goýýar. Näil düşündürýin. Tebe o däme kädi. Men primärne sebäp düşündirjek bolýan. Günnüz gidip tura ýaşaýyş. Magallyp hemmeksi bar. Oh galmagal naşin olbul. Gije hemmeksi ýatdy. Spakoystvo, tишина bilýär. Hemmeksi hiç kim awar beren apsan gelene. Bigile näle özüm bilen galýany ala hiç kim seni eşitmeýän ala. Lekin adam bolmasa da gowy bilýärmi? Lişni adam bolsa uje ýazasyň gelene. Ene mesela günnüz ştaýda. Göňe girip çykyp ýörler. Menim ştaýda oturup aýdym ýazak bolan bolmaýar. Bolmaýar. Ünsüň başga wagta gidýär. Another gije 10 mirden soň hemme ýöresin. Men ştaýda arkaýyn oturup işläp bilýär. Ana düýp sebäbi şonda. Oňa da öwrençilipdirmi? Mesela aýdymçylarym onuň ýazýanlara görä bolup şu öwrençilipdir ýa näçe ýyl märgilýär. Näçe ýyl märgilýär. Hemen ikinci ýazýanmy? İkinci sebäbim toýdan soň işleýär köp aýdymçylar. Toýdan çykyp. Toýda ýadymy ýa-my? Toýda ýadadyň. Indi toýda ýadadyň. Onuň ýene de sen öz işini işlemäge barýan, birat açylýan. Keyp alýan, nabar. Düşündirilmi? Ondan soň sen häzirden dan baryp öýe ýatýan. Onuň akşam toýa zordan ýerýän da onuň sen günni näde işlejek? Karaç toýa in jogapkarlyk aralýar. Mene şeýle toýa çelli diýinjim alyp, toýa in bar üýjüm berýän, ondan soň men arkaýyn. Men abadan şowun.
Mesela toyu çelli yağda, onun yine toyu gidecek olsam olacak. Rıskovunu da. İyi turyan alma. Ay turyan erti palmam turmam. Mene Erti de umuman. oğlum olan veri iyi turmal olya. Tur diyorlar. Ay 8-9'da tur diyorlar. Onun ikilenç yatağı yani. Tamam. Ben çağlar sadece gitmeli öyle ben. Sadece gitmeli ya da yönü bir görürsün neyle mesela iyice görüm ama yatarlarını görmedin toyu gittin. Kadir gelip benim yazsam turup beni görmeyen diyorlar. Onun için görüyen sadece alıp gidiyen bir içen bolyan onun yatyan. Ata o hasap derler. O tarafına bilemek men kende bir tur yana yerden çan etyer. Turdum plan yeri var yani öyle böyle. Ondan sonra yattı bilmeyen. Oyo vakti. Ona o yatsam benim arkayın yatyan bilemem. Ha bir Telepatim ne? entak binneme de entak. İnni bulan ömün ne olandı. Hava. Toydun önkü. Toydun İstoriyalar. Onun mesela ol oyo olsa men yattı bilmeyen. Öyle beter ya da giç yatan marsam yatyan. Unzi yerler şu var. Unzi cevaplar şu var. Aytmasana yattım. Bile telefona da açılı vurla Dinleyde kava böyle ara biliyorum. Ay neme ederde ol ederde da değil yara biliyorum. Mesela produktin kim getirir? Yolla şu getirir. Angorur toydan sonra şöyle diyen molyalara biliyorum. Toydan sonra belki toydan sonra şolar yani. O olsun. Edi şu hakkı yani. Ya balar. Barkila balar. Barkila. Ha belki sonra olsun ne ya. Kim zange diye ait biliyor musun? Ha. Haydi sınyanak kamera. Aytmayın la. Ya o ne mi? Pırçam der berde. Yo belli adam da şoň üçin. Yok lan. Böyle. Sen nem için burnun sokmalarıyla sokar şu. Yo men gözüm Yo gördüm sen de. nem için görýän men düşünemem. Sen Aytman bilersin. Yöne aydın mı olsun? Aytma. Men onu aydırdım. İnne aytma. Vapşa aytmaýar. Başga bir janty da aytmaýan. Ya inne aytma. Yöne umuman ýen sen nämçi sonra ýa-ni açyk bolsam aydyrdım. Ya. Tövüşükmi? Tar. İkilerini. Hudaý wa. Ya men döwletçilik hakda pikirini sorajakdym. Aytma inne aytma. Bollun. Meni halamadım. Geç mana de. Bir taraftan Geçtik. gelişikse de oncan edenni mesela ayan etmegen. Belki ol hiç mi bildiresi gelmez. Ha. Sana diyen. Umuman başga da barada gurlaşýardyk ýa gowda barda gurlaşýardyk. Yo, kän gurlaýan çawy. Onun mara mena toyda da medermi katiye. Ya öyle giyo kova. Allah şükür. Giyo yumuşak kova. Vallahi. Hem işe ya şu mütte bolmaly. He o da diye. Nahar bişirip bilýän erkek kişi diye hiç kaçan erwet bolup bilmeýär diye. Nahar gowy bişirip bilýän erkek kişi. Ha, söyle gowy bişirýän. Mene Sen karşı değil ol. Hiç şeyli. çyndan sen bişirýän. Hiç kaçan erwet bolup bilmeýär diye. Ýöne sen erwet mi kan aýdama? Men wara yumurtkana normal. O dinler fazla bağlı. Yağa bağlı. Bakana tapyan keva. Düşündüm. Soňky döwür mejbur gerek boldy oğlum. Many kaşany öğrendim. Ha. Ay bolýar. Boldy. Bolýar. Öýdäkilere ýarasaň bolýar. Men yumda 2 Yani nereden çıkan logika? Logika baş onunla. Nereden eşittin? Nahar üzerip bilýär. Ey, arada bir ýerde eşitdim onu. Reskon uğrattım bilýärmi? Sam söýleken. İnçerak bolýan kana nahar üzerýän erkek. Borkada logika baş yani. Bilemi? Ýöne hakykatdanam erwet bolup bilem. Kırılıp gördüm malyn. Juda men pis bolaýmasam o juda ya. Sen nahar üzerip bilýän gowda adamdan tanýan mıydyň? Ha? nahar beşirip bilmese de gowy adamlar tanýan men. Ha, wahakat. Oňa bağ del. Yo, menim nahar usup bilemek ýelmek gowy. Ýöne ýankyly statalary, nimeleri gollamagy, repost etmäge, uğratmagy taýyn. Bişirýändiň zanyka bolsun. Amin. Aýratyn söýgü, aýratyn hormat, bişire görsinler. Iýmän gowy ýa. Gowa. Ine şeýdi we meni bir gowy tema geldik. Qara sag bolsunlar. Nahar bişirip bizi tagamlar bilen doýran adamlar. Toqqan 3 ýyl bolupdyr da öýmeye baranmada. O täden gördüm. Paylaşdym. Hediletdim täden gördüm. Şasyon kan gördük. O ýaçam bolsa, ay Üç yıl haýda oldu. bol. O da Thomas söýdü. Thomas tanışdym men 3 ýyl menden.
Söyleme. Şu doğru. Onun ne soruya da ne hili ne tanışlık geçer. Oy, mi görmedin mi? Tanışayın vaktlamı. Son görüyor mu? Mi görmedin mi? Görte. Son görüyor mu? Son görüyen hem de düşünüklü oluyor. Diyecek kolyanım sondan merde täzeli üme baraymalı boldy. 3 ýyl bolupdyr da. Gelay ha öýrüm atam etdik. Men ýadymdan çykmaýan ýeri iýän nidin. Arkaýny iýän, ýöne ýöreýän. Iýmeden ümüntedin peselýädin kärdatdy boldy. Indi ýöremek. Ütgödüm sondan merde. Indi ýöremek, tokam, ýöremeli. Käde var iýjemi ýan ajyk, päsoňam özüm agyr diýen ýöräsim melýe. Ýöne Inni tuoleme otağım yetmir, otağım öňün beter oynýarlardy da bilýärmi? Inni tuoleme her kime gerek, sen bolmadan bolanok, sehat düşürüp beren haýsy. Qara bizim rady etjek bolýar, belki hemmesin rady etip bilýän däller, bagşlan. Onun şolor sebäpli ýa da gelýän oýa. Ýöremäni, şodurşuna galymy? Iýmek galy. Şodurşuna. Hawa. Oyna tansymyz köprek edýäs umuman. Onun käwagt başaýyna giden molýas garaz. Diyecek böyle gunu açılıyor da. Dağını son hemen. bir son diyen dağıttan bir görün olsam. Dağını hemen. Gunu açılıyor. İyin arkayın ya. Men iyime. Öyle gören. Nastreniyam olmuyor. Müntedim peteliydim. O diyete ol bul kredit gören adam. Şo da iyi ya. Şo kırmıyor da iyi. Men diyete doktoryan adamlara qayynhan yan. Belki var olara gowdur. Ýöne most bölersin. Hakiki yani. Qaynançlagy sen şunu iýesin gelýär sen ölüň işini iýip bilen ok Allah gorasyn. Men şun iýjek. Dir kemert ya. Dir, soň sen adaçyk prigil köbek o bir çaýlay. Hakiki. Ýa-da daşardy tigir tur. Ýa-da ýör ýatan dirin aýagyny şeýt umuman özüni allamak da ýanky. Beýne o da toklayan da signal oklayan häzir onu da şeyden şilýenin gidýädi. Evet. Näme üçin şeýle? Misal üçin käbir adam näme gabat gelse iýe. İçinde kurçuk var. Şey değil ya. Ol tüýçi bolsun ya ýol ora fast food bolsun. Sen manzir aýan şeýde oturýan adamlar sen bilmeýändir. Ana döwje diye. Menim şey diýen men. Gatap, nervini gyýg. Şo etmedik o da wapşy şu bolup gider do. Ferhat geçen ýalgyda men şeýle oturdum. Gatapmy? Şu gedek ýok şol. Sebäpden çağan alady. Onun selbilen ne atyrsa. Yok, yo imin telefon bilen ýalgyda şeýledim geçen gede. Aýagym şeýledi, kaýagym. Şu adam şeýle. Bu ad beýle. Şu ad aladan ýok oý. Başga sebäbim ma bu ad. Allah şükür bolu bolsun, Allah şükür. Gowdatdyr diýmek, aýan şeýtmän bolsaň. Allah şükür. Dağı näme? Ferhat, men diýjek bolýanym, käbir diýe, ay misal üçin gowy ümitlenmeseň, ay 5 ýyl ady ýaşaýan, ya plan o adny diýmalmasaň, plan şeýle ady ýaşaýan şeýlemi? Bir käbir bar ha, bolmayan zatlar edýär. Hiç bolan akşoňa. Hakiki. Käbir bar ömrüni sagdyn durmuş, şeýlemi? Selbilen diýär. Sagdyn durmuş, ol barbyr iň soňuny howa belki ol sagdynrakdyr ýöne, onda da şo garlygyň nemesi bar da bir hili bir näde baýdy? Adam bir aýan ýollaşy bilen gowy bolmaly. Öýüne sdaworstem gelmeli. Öýüne gelene iýgenç almanlar. Bagtly bolmaly adam. Adam isleýän zadyny etip ýaşasa, uzak ýaşaýan kadýan mene. Hakiki. Adam Okeyma gelip şu an. düşünürülmi? Adam isleýän işini işleýär. Men islemeýän işimdi işläsim bilen o. Men ýerde turasym men näme işläýin. Men näme ýerde turup gidilýän işe gideýin. Bir son skopyň içinde aýdaýyn. Aýda. Ol 80 ýaşan ýa onuň adamlardan ömrüňde nämeden ökünýän diýip soranlaryny. Edil birinji bolmasa da ikinji ýa üçünji söýmeýän işimde işlänme ökünýän ýa. Bara şol niýeler. Men her sapar diýen arzu edimdi. Söýýän işini tapyň. Iň esasat şol. Onuň näme niýeler?
birinci ikincide o emme edilmelerliyle etmedigine ökünýärler. Şolar menim bir okudum bir ýerde. Düşündüňmi? Onun şu wagt. Dogry ýaşajak bolup bir näme? Mys dogry mys diýilýär, şonu ýaşajak bolup, şoňa ökünýärler. Şu maňa herkim diýär-de selbi. Şu wagtda çelnämçi durmuşa çykmadyň. Min ýa-da indi soň näme? Bilýän her näçe milyon adam bolsa şonça milyon pikir bar da gödüň ötür. Onuň diýen şu wagt näçe howluk ýalar durmuşa çykmaga diýen. Toşny söýýän şonu. Toşny şol bilen ömrüňi tünçe bile boljagyň bilýänmi? Men bu temada gurläsim gelen ok Allah gorasyn ulu gurlemekden gorkýan. Küçükkämem derdim de Allah can birçe tapar durmuşa çykaýyn niýetim. Ölýänçem bolsun şo diýedim. Küçükkäm durmuşa çykaýtymam diýedim. Allah can belki ömürlük bolsun her bir adamyň ýan ýollaşy bilýänmi? Yaman korkunç demiş şu wagtda gorkýandyr çykma. 35 ýaşymda ýöne gorkýan. Täze men 35 ýyllap ýaşan ejemiň ýanyndan başga ýerde ýaşamaly. Onuň barjak ýerime diýen. Ardu sen ejeň dädeň bilen uza näçe ýyl bäri ýaşap otyrsyň. Men täze gelýän gaýrat edip köprägin sürüň maňa diýen. Onun gaýnanyma da şey diýen. Men mehr, söýgü, muhabbet baýerini näçe gaýtasym gelsin diýen. Näçe men o ýere sygmaýyn diýen. Ejem men gelemde nähil sipap sermeýän bolsa, senin men ejem bolup men sipap sermäý diýen. Ondan diýede, ardu ýa-da gele bilni okulayan diýede. Menim hawa bir gapdyly, ogluň bir gapdyly geliniň sipala otur diýen. Näme oňa ýetet näme zatba? Ýanyňda bolsa çağalan bagtly bolsa, işleýän bolsalar, söýýän işlerini edýän bolsalar, düşündirilmi? Gödünden ýa-da. Awa. Tawaş tema degmälim. Ha, böyle. Ýok, gözlemesin. Men balet edýän saňa. Şoň üçin ýöne görýärmem, geçeninde kim bilen şo gurrun edilýär. Bir adam o edişiň ýygy näme etjek bilen. O neme ýer durmuşa çykmak, ýer öýlenmek, gowdalyk goýupdyň sen. Ana şoň üçin görýär. Näile zatlara akyl ýetirip ýa-da zadyň Düşündüňmi? isleýän zadyň bilip otýar. Düşündüňmi? Ana şoň üçin Onuň men diýen gelin gören gyzy alsan gowmka diýen. o da bar. Gellejeň nämeden haladyň, nämeden halamadyň. Gaýrat etinin baran ýerinde şonu etme. Diýen ýaly. Ana ýene bir tasdiqlaýjy diýenler diýjek bolan neme? Ýer durmuşa çykmalar, howlukmalar, ýer öýlenmeler. Ýöne herkim çağasyny göresi gelýär. Olamay. Atalaram howlukya, oňa da düşünýän. Onuň inni bizi ýa toýlar gelýär, gurleşýärler. Jan edip toý edip otýar kösenen. Onuň gaýrat edip ýaşlar bir ejeň däten gadryny bilen şey edip toý edip berdiler diýenne. Şolaryň hormatyna bir düşünsek bolaýyn diýenne. beýle işlerini al. Qyn, yaman qyn. O zatlar ýatdan çykýar bir aýdan. Düşünür billimmi? Onuň meni olar nädipler halat etdi, nädip kimde algy bergili, her kim her ýyly toý edýär bilýän, baýam özüne görä bergi edýär, algy edýär, bergi edýär düşünür billimmi? Baýam özüne görä toý etjek bolup diýen, bergi edýändir. Nähili höwäs, nähili ihlas bardyr enatalaryň. Şoň hormatyna bir agdy biri. Ýöne umumyň näme чужая семья, тёмный лес diye bizim işimiz değil o. Не осуждай, не будешь осуждённым diye. Мы не осуждаем, мы обсуждаем diye öňe meri. Olar birinciden ýer toý etmegiň dogry tarapdary ama tibiýi tarapdan saglyk ýene köpelmek Hem çağalarym ulukan bolar şuat. Yaman gowry kursaşlan klassdaşlan çağalar ulukan. Ola diýjek bolmadym ýöne belli bir ýaşdan soň önülgülük ýa näme diýsen? Menim diýen ol bir Allah bilýär diýen. O diýen 10 ýyllap toý edibem çağalar bolmaýan. Allah her bir bennetine nesip etsin. Bolan ýanky inata şeýip toý edip otur diýene. Inata goşulmalymy? Şo tema. Näme tema? Çağan öýlenmek temasyna. Çağasynyň toýuny inata borçy etip bermek. Borçmy? Hawa. Plança borçlarynyň biri şola. Ýanky kemala getirmek, öýermek, öýlişikletmek,
değil yere cay alıp vermek diýemek. Öýli işikletmek, öýürmek yani. Men başgaça ýaman gowy tarapdan düşünmem aýdym sorama. Tipa maşgalatyna goşulmalymy? Maşgalatyna we oň saýlawyna. Yo saýlaw o zatlar barada diýemek. Yani toy etip Ona bermeli. et bermeli. Toy etip bermeli näýtýär? Bermeli, oňorsa edip bermeli. Oňorsa. edip bermeli. In olgun bir şey diýe. Çağa ene ata hökman hyzmat etmelimi? Çağa ene ata. Çağa ene atasyna hökman hyzmat etmelimi? Meselem sen gyýdyň hökman sana gaýtarmaly edenini. Soragmy ya? Doğru. Menne yok. Düşündün mü? Ha. Ondan käbir şonu doğru cevap berýär ol adam. Ýadyma şunu internetde gördüm. Ol çağaň terbiýesine we islegine görä diýe. Düşündün mü? Onun sen çağaňy şo derece terbiýelemeli, şo derece söýmeli ki çağaň sana baryny bersin, beresi gelsin. Höwesine etsin. Hawa zor ýok, barym. Düşündün mü? Ýöne enata çağa borçly. Enata çağa borçly. Açağa enata borçlu değil. Yok, Onu borçlu şonu aytjak bolanda toy edenine enata goşulmaly mı diýdiň ha? Şonu diýen. Ýene bir zat ba ýa-ki saýlawna ýagny ýollaşyna goşulmaly mı? Onun her ýyl tarapy bada. Oglanyň gözü kör bolup gyzy başga maşgalatyna uzat etmeýän gyz söýüp bile, gyza öz maşgalatyna gawat gelmeýän oglan söýüp bile. Enatany dinlemek mene has makul kadar näme üçin? Onu bizden kän ýaşady, kän gördü. Sen şu wagt ýaşyňa görä özüňden kiçilerim maslahat berip bilýän köp zady. Ýöne iki taraplaryň tokgan. Ýalňyş saýlawan bilýär enata. Enata da ýalňyş saýlawan oglanım. Ýöne men ýene de namatam näde denimden. Soň ýöne sen alyp berenim hem diýär köpsi. Diýmeýänne de enata Yo öýlenmesinim. Ni bol edýänlerim mi? En ýoşgurlaňdy ýaman ogle. Çıkmaydın. Bol edýänlerim mi? Pişirdatdy. Bol beledi. Ha bol öýlen zat. Öýlenmeli, çykmaly, bol. Ne plany var? Gelip dur. Ayni gaýrat edip. Ayni däwem bar. Gaýrat edip bara özüň dogry ýolly durýaňa. Bir Allah diýip gedýäňa. Şonu anlajaň hemme zatyň saýlaýa. O zatlar bize galmany her kim öz durum şöýdüne nisip etsin. Awa köýe gawken. Hemmek üçin söz diýemek, men pikirini biljek bolmaýan bir zat bar. 50 şu. Giýiş saýlasyn, ýyr saýlasyn, öz saýlasyn, eje saýlasyn bilip bolanak. Saýlamak 50 ýöne giç ýerlik saýlawdy da gurrun. Giç ýerligem onu da gurrun. Çağa ýetişdirmelsen, sen özüňi bir tutuşmaşgalan bir eýesi bolmaly. Meselem, men 18 ýylynym bardym, bilemek şunu jogapkar bolardym, men öz gurrun edýän. Şeýlip serederdim, çağalama bilemek. Belki serederdim. Skare всего ýok. Şonu aýdýan. 18-däki intek oň özi çağırak. Men şonu aýdýan. Men şonçun ýyr tarapdary der. İki taraplayın. İyi hökmanlayan kälýär mene. Geçen ýerek sen hökmanlayan idiň inni. Ýok, men İyi öýlenmem tarapdary bolýar. Ýok. Hersin plusy var diýen plusy. Ya ba. Şonçun her kim hakkını hayırlısını yaşasın. Nisip etsin bize mene razi hemme zattan. Allah'ıma bir hasap şükür. Şu wagt bara meselem hiç bir baýyň ömrüni, beynisini, ruhy dünýäsini çalşasyn mele nokta öz ruhy dünýäme başymdan geçen zatlary düşündürüldüm mi? Öz dünýämi hiç bir zady çalşatmam. Käbir men plan ýaly bolasym mele diýer. Hudaýa şükür şu ömrüme diýmedim. Plan ýaly bolaýsaň diýmedim. Allah şükür. Şu güne şeýle razy geldim. Razy näme geçdi başymdan? O Allah'ın veren peşkeşi o. Neme bolýar da iýde şu wagt gaýdyp barsaň, hiç ütgötmez. Daş. Razy. Sebebi näme ütgöt? Biz kim? Ben. Saýçylyk medeň saýçy. Onu umumman bilemem. Men Allah'ım hayırlısını etdiň. Şolaglar bilen gürleşip başlam dedim. Men şun bilen toýum bolsun, şun bilen bagtly bolaýyn diýmedim. Allah'ım sen hayırlısını et dedim.
Biz üçün näme haýrly bolsa şonu berdiydim. Şu ada yaman o giyo. Her hili söwüşük gördük, her hili zatlar başım o girip gördü ara, bu girip gördü ara. Men tarapdan oňa baryp gördüler, o tarapdan maňa gelip gördüler bilýärmi? Ýöne de orta ýoly tapmagy başardyk, gürleşmegi, düşünşmegi başardyk. Oy Allah'ıma bir hasap şükür. Baktığına da olsun. Amin. Nesip olsun. Amin. Oğun mana şun Tüt, aydasım maşallah. öyle siyom kettik. Marş podcast çıkanına çıkaram o klip çıkmadan yöne ne bileyinler. Aytmayda. Novat selvüç ol voleni. Bassekan içinde de ne bedem koğuşlu rahatlı düşmeli. Giyovum siyom kakomaklaşıp yer bede ol içinde olur. Agoş ve arduva olur basseyin içine ayakkalanaç balaklarını öldüp içler et böyle. Onun selvini geçirdi arkasına alıp o suğun ortasına var mı siyomka? Ni men koğuşumlarını çıkarıp balağım çermem geçecek oluyor. Yo menim arkasına alıp menden ne çekilo menim arkasına alıp suğdu eltip yeni izim alıp kaydıp diyecek koyanım şu ada oluyor. Sağ olsun. Şau için Rome. Yo. Asıl öyle. Umuman. Şu oğlan yani bir neyle oğlan var ya Allah düşüyor mu? Gedemçiliği yok, vadı yok düşüyor mu? Yoksam bir silviyalık bir tanımal nemen bir şu zınih ol otursun da olayım. Yok. Yaman aşakta. Da fayda ömelde. Oğlum. Yok gözlemesin. Uyuyor yani. Ol gün biri bir temada ýalňyş ýa. Onun ýalňyşyny ýüzüne basy oturan men aýtdym, "Agen plan." Hoşrak. Düşündinmi? Hoşuma aýtdym, "Men sana şunu iýme diýdim bilýärmi? Şonu diýenimden, sen ýüzüňe şonu diýenimden ýykylmadyk, ýöremäge öwrenmeýär diýip şuna diýenim gowurýan." Gyýdym, sana aýdym, geldim sen düşünni gowurýan. Şo taktikany gowurýan. Onun näme diýjek bolýan şey diýmek bilen sen? Umuman ýalňyşmadyk. Dogry ýoly ýöremeýär. Şu wagt aýdýana, şu durmuşymy hiç bir şu ruhy dünýämi hiç bir zada çalışmaryn. Ol Allah, uly söze towa. Umuman bilýärmi? Onuň biz näçe ýykyllyk bizde padjenya da bolanlar. Edil vzlodun molşyýaly. Her kim pikir edýär selbi birden, nirden birden. Näçe ýyllar geçdi. Nähili adamlar, nähili ýagdaýlar, nähili içki ýagdaýlar geçip gitdi. Ony hiç kim bilmeýär. Bir men bir Allah. Biz kän öwrenlik gep gyýwata heýt diýilem şoňa immunitet näçe ýyllar ýygnal ýa. Başta ýaman. Şu wagtam uly ýaşlaýdymçylarda da näme bar diýsen ýok şo. Şo sen saňa da şunu näme gerek şunu iýmek. Sen şunu almagda, ulanmagda bolun bir gepiňe diýär. Bize bilir ýani ýeri ýok. Ýönür Tanrım özüydü gepler yani. Şu tevşenler ba. Menim diyen dinimi. Ola bir hiç. O Saşa diyerdi de sen özünden büyük derecedeki adamın aydanını kulak asıp bilirsin. Emma senin pes derecedeki adam yani derece diýenim должность del, opit. Düşündinmi? Sen kiden pes derecedeki beyni adamın aýdýan sözleri sen üçin prosta pil üfleýän gidýär. Dätsaş. Dinlemeler, düşündinmi? Dinlemeler. Olar bir derece ýeten bolsa, bäde sen hapalap oturmadylardy. Olaryň saňa wagtyny bolmaýar. Hakyky. Düşündürülmü? Men şu wagt sen Instagram'da meni käberi diýär-de ço naşy storiesy ne смотришь diýip. Men sen storiesini görän, sen hemçe men storiesini görmeýän diýenler bada. Onu men resk özümkiler goýup bitişden bir peýda. Özümkiler wagt ýok. Men sizin storiesini görenimden siz bilen görüşenim gowa. Düşündinmi? Onça storiesini goýjak bolsam. Şo diýen. Dur barlarla şunu. Bir günde näçe stories goýup bolýar? Ay bir günde bara. Mesele de 100. Yok maksimum yok mu? Maksimum bara näçe limitisin? Instagram. Ne zor ya sen bilmedin. Men sanamaýan ony. Goýup gidip berýär. Akazı yüzeke. Кажется.
Akasça. Akasça. Yüzerken ha. 100 birinci koyamam. Birinci podulyan eken. Podulana aqlaydı. İtiyada. Birinci 24 saat bolyança podulmaya. Onun bu oyunun markada ne molya desene menne. O podulunun son yükleniyor. Ya şu derecede bolya. Sen yükla koyuver ya. Ha onun kağıdı gittiğine yürekler gısiya. Onun kağıdı ağrı gitsem girip bilem oğa. Onun ay oğru diş gülşiyala Instagram'da. Nokat tip men şuna diyanna. Bolyalaydım da. Nokat çıdıkları. Kösönen TikTok yürüyor ya. Men mesela sana mı? İki çada. Selvi. Yani kova. Kızıklı. Instagram'da boğur yani. Blogger oldum. Öyle de bir taraftan. Yani blogger olsan günne koymalı ne mi? Mene günne koyup bileme. Günne koyuyorsun. Ay. Sen şu demen tağlazın bostronunu görmek ben izin. Ay onu men girmedik o. Benim girmeyen normal. Men kağıdı 3-4 günlap girmeyen. Yana açan girseme. Repostuna gıtkan mı ya yönü? Men reposta olsa medyan. Reposta yetişemek kağıdı. Kağıdı yaman kan. Konserde da toyada da gidiyor. Men yani hey bollu bu zombiler geldi diyen. Hey meta zombi alı şey dişip kamera ya. Onun kağıdı var ha. Kâver zombiler ne hillisene. Oy privet boç kakdılar. Düşündün mü? Şu var. Ne mi Çiz telefon yaşayalım. Ben şu rahatlar vardı Gümriye Mredeli. Halamaya rahatlar. Halamaya rahatlar. Aytana atlarını tutmanı. O opşun heyasiyetlerimle. Yaş aydımçılar olsun, fanatlar olsun. Halamaya rahatlar. Men halamayan dadım yok. Mağa billeri hen yeri yok. Her kim etse özüne diye. Qovluğum yamanlığım. Yo, mesela mene beytmezdim. Yo, mene beytmezdim de etmezdim değil ya zat. Yo, atoqam mene verme garanti verip bilema. Sen verip bilema garanti. Sen verip bilema garanti. Mene verip bilema. Yo, men plan hil olmazdım. Yo, on yal zat dip bolunu ha. Ulu demek bol ya. Dip bol ya. Yok, o ne var? O yalan bol ya yönü. Düşündürüldüm mi? O yalandan oy men şu bir yaş çuvanlar ayrış oturmalı. Men ayrışmadım ne edip diyecek? Yo. Düşündürüldüm edil şon yali. Ya da plan salam vermen geçip gitti diyeli. Onun ay plana salam vermen geçti. Mene beytim. Yo, mağa neme şol salam vermedi. Ya da olgun biri mene selviden galmaller tez aydım işledim sen kine möçür ya plan aydım da diye de mesela. Mağa neme? Sana peyde. Şu mağa neme aydım mara şonuna çıktı. Şol ana şol ilham şonunu döredi. Düşündün mü? Mağa neme? Sen işleyen menkiden qavaydım. Sana plus mağa neme? Yani konkurensiya bolmalı. Yani doğru konkurensiya, zararlı konkurensiya. Konkurensiya var. Konkurensiya değil yani sözüm men mesela halamo. Bätteşlik. Yani doğru bätteş. Onun mağa billeri men marşın bilen bätteşme üçün çıkaramaydım. Mümkin çıkaryan. Çıkarasın bil çıkaryan. Ödün bilen bätteşme. Düşündürüldüm mi? Ön közün bilen bätteşmeni in nemesi in qiyni şu. Ön közün bilen. Şu söz olun bilersin kısaca. Hayse. Düşündürebildim mi? Kendi yana anlatabildim mi diydim şu. Düşündürebildim mi? Anlatabildim mi? Onunam neme? Korkukır. Anladım. Neme? Aslan. Ja, dat is maar ja, hij man dat kan dan. Ne açı tüycüydün şu an? Sana ne mi? Sana ne mi? Yo, bulun bana ne mi diyen şey değil mi böyle? Ne taqam. Senet Medik için gidim diye ne mesela? Bulun bana ne mi diyorsun? Bana ne mi olan bana ne mi diyeyim? Ne mi diyecektin? öz aydımlandan. Hemmedin ağa var ya. Ön nemede deyiptin. Hemmedin oran yöne ayratin könedin, täbedin. Yok. Ayratin var ya. Yok ayratin işten görüm. Hemmedin ağa var ya. Hemmedin çağalım. Hemmedin çağalım. Dinleyte. Onun. Şimdi nastraylam yok mesela.
ya da yaramo gripli. Şu wat nasrene mi? Yok, umuman aydan. Ha, bolly. Mesela şunyalı diyenim, yankı lap geç ya da uykusu gripli, mesela gaymaritli, nasranyan yok. Ve sen toya var ya, ve sen şahatlık paylamalı, sen yer olsalın hiç kimin adarına değil. Dine sen çekyan şon derdini. Onu oyadaydım lan, dinle vaçalayan. Hemmesin oğuran da. Hava. Onun gün açılanın bilmeyen alyan. Qoval ya. Yo, bir beter oğuranın diyecek oğlum top. Mesela könüllerden molsun. Ay hemmesinem. Mene var sen aydımlandın. Men öz yaz berelim oğuran. Ana. Süleyman'ın efendim mi? Ayır şoförü diyor, ayır. Yo, men nimedim şu var. Yo, diyemedim. Öz yazarım. Men yazarım dedim. Öz yazarım dedim. Men öd yalanım değil. Bar 3-4 kameran bağlığım bir qoğudan. Süleyman yazarlarım oğuran. Kim Süleyman kuşak? Yo, doğrudanım. Nime rastlaşan seni. Yo şu an söyleme, qovaryan. Söyleme. Nem için adamı yeter yakamadın. Nem için sevgini kötüleyen sen sesinde. Nem için yüzlerce nem için bak. Yöne çoğavım seni. YouTube'da ben silkatını. Oyar. Stayda. Olayam stayda. Ba. Stayda koyar silkatını. Onun şokliva var ha. Yaman şolaydı mı? Ken adam dinleyip, ken adam yaxşı yaptırga video düşürür öttüm. Yönü düşürmediler. Ve bize odan atalacağını da diyorlar. O kavraydım TikTok'ta da yürüyer. Şunyan bulgusuz aydım lan neminem. Qavaydım dinle da. Qavaydım dinleyen aklar. Öldürü. Bulgusuz aydım dinleyenler. Sonra yeni de bulgusuz aydım çıkaryan diyor. Öldür şon dinleyenler. Wow, temada şu men için. Beter wawatça. Bilýän mi? Onun mara ýanky söýgülimeni bir gowaryan. Mene koydum TikTok koyar nedir onu solaydım koydum. Yaman gowaryan toqa. Maşina kışta ben çıkma kalmana verdim. Ya şu täwirlenýär da konser. Inni şu konserde bir dık işlemeliga. Настроение bular ýaly. Düşündiňmi? Onun inni sen olgun geçen san soradın ha sen oda göremi ya da настроение göre çıkarýan diýdiň ha. Inni şu настроение göre çıkarýar eken. Düşündiňmi? Kliente göre ya da dinleýije göre del настроение göre çıkarýan eken. Ýöne dinlenişi şeyler ak bolýar. Bolup geçtim. Yo, onun mara üstlerse öleýmeli. O bir de billeren o. Ýöne billerýän adamlar amma. Ken. Ananay. Kadine ştoýda da bar ýa meselem. O telewizordagy mene seredem ha. Şu telewizor bar toýda. Ýokarda durýar ekran. Şo seretmelmişim diýlen ha. Bo galmagy gaýdylýar bilýän. Şonu men goýberem ak diýip bilýänler amma tagy. Men almadym şonu da diýip. Ba urşýanlar. Onun mara şonýalak aydym çıkarýan sporny inni populярny bolsa bolmaza ýön özüm biter gower ya. Şonýalaklary nafsak wa boş galmasyn diýip kardeşlere dostuma düşünäjekleri iberýän. Orada mesela filmlerde şular wah diýip bir keyp alsa. Et samay glavne. Bolly. Düşündiňmi? Ondan dinlenmesin. O mesela ýavny mesela hit bolor diýip ýazylýan wa format. Ýöne mene. Onu ken dinledim ha utanýan nabarat. Şolar mesela dinletmäne ken edil ýokmanlarla ýöne özüm üçin dile duşy ýaly ama şolar ýokman iýberýän gaçap şolar zyçyny desse bolly onuň normal. Ýöne dile duşylar ýaman gowy. Beter gowy. Ýöne Prem duşa. Klas. ýöne gatyn bilen aklarda. Hiçle. Yok, kadrını bilen aklar diýmeler. Az bilýärler, az adam bilýär. Bolmaly şeýle. Şeýleme. Adam şey. Berat. Şeýle panyatsia var. Butik. Kamersk. Magazin. Butik. Dukan. Hep käbir ýerde optum satylýar. Ha. Käbir ýerde butik ekskluziv. Käbir ýerde veşilkalar şeýle hemme razmer atylyp goýulýar käbir markalarda. Käbir markalarda barýan bolýan manikenni bir dize görnüşi bar. Şunu gördüm diýen onuň razmerini getirýändir. Butik ol. Butik hemme kişi düşünýär.
Düşündüm. Hakikaten dörücülük bolan şeyler bolmaly. Hemme kişi düşünýär, hemme kişi düşünmek hukmanlar. O ýöne ha. Onun şol käbirine hukman bolýar käbir ýazan adamlary. A käbirni bildiren o. Şu bildirmeli däl şol. Bildirmese saňy şo bildirmeýän adama gowulýar, düşündiňmi? Yo, näçe bildiren aqdiýan ha? Bildiren ha? Ýok, tokan bildirýär diýme. Yo, ýöne mesela özüň aýdyp, ýokjurdyň özüň dinleýän ha sen. Köpçülüge çykarýan. Gowy neme feedback gelse gowy. Innikileme ona bana. Ya sağa man aydymara. Şo daga toýa giderim öýdüm. Ol gün toýda 2-3 tapar aýtdyrdylar. Şu gitse gowa. Kemme toýda giden ok da. Ha. Düşündiňmi? Gitse. Düşündirbildimmi? Diýje kolýanym brach Angring boy artistim. Näçe boyunam Angring hediledi. O oçup geldi. Gurrumsuz. Angring hediledi. Owa. Innikilere hawasyň artdy. Innikilere onu näçe nemesseňem owa ünsüreňa ütgödeňa etjäň insan killeňde näme diýselerem-de ütgäňa ýöne eden radyň bir adam kadam boldy şu bratçygymyzy ýok ýa şo simbolum bir sileýän adam bolsa pikirni bir sileýän adam bolsa onuň aznaş normalny Qaharly sözlerim bilen tüje diýerler şulan meselem näme dogan garnaş dostlar ýok garaýdym dinlemäpke çykarmakka diýerler käbirne şolara mana hislay kim näme diýdi diýip çykarýarlar oka. Yo olur var. Özümden lezzet alýan men sesim ýok eşitmedem ýatyrlym ok diýenim ma. Ana sani. Yo käbir diýerler. Köp adam jyboýa mesdim kommentarlarda da gördüm. Dogan garnaş diýär dosty ýok. Yo borlugy mene marar her kim näme desek şonu etsinýän. Edesin gelem etdiýän, haçan öljeň mellide etdiýän. Yeter ki sen şonu edip başga birlerine ziyan getirme diýän. Goýanam içerler. Özüňe ziyan getirsen getiriver diýän, sen onu bile getirip oturýarsyň diýän. Ziyan geljeğini bilip oturýarsyň. Ýöne başga birine ziyan getirme diýän. Özüňe ziyan getireniňle sen ýene de özüň alyp çykmaly. Ýöne başga birine gaýrat edip ziyan getirme. Awa nime bar ýaşulady bilen istemem gowy diýdi. Oňorsaňa ýaxşylyk et, oňormadan ýamanlyk etme. Ýamanlyk etme. Hawa. Onuň ýanky bolýar. Aýtmagy oňormaýara. Oňorman geçtin. Şu içindäki duýguçygy da saklap bilen ok, içi joşupdy. Ýöne aýtyp bilen ok. Ýöne onu da aýdasy gelýär. Aýdybersin. Ýöne tokkam. Hep diýsem baýmaz köpeläýse. Yo, hemmet beýle däre ýöne. İçi joşana. Maksat başka. Prosesden kepim alanak, içim joşanak etmeli, hal almalı, bilýän. köprak toýutmaly, pul almaly. Düşünüm. Onu ýarlar amma. Onuň diýen nesip etsin diýen. Biz ýadar bermeň. Almanyň ýory bir bolanlar gaýry. Şoňa ynanýan we şoňa ynananda senin içi garalyk duýgusy bolmaýar. Planyňa toýkan men näme çöýde ýatyrna meni bir ýerge deýinip mut kütüp ýörenem ma. Umuman aýtdym, ýaňja aýtdym. Kim näme etse şonu etsin, bizi bildirmeli däl. Biz öz durmuşymyza ýetişmeli. Men näme üçin goçmurady söýün ejem bilen çaý içip gümür ýamar etip bilýäkem ýa-da sen bilen gümür ýamar etip bilýäkem. Men näme üçin goçmurady sen şeýitdiň, goçmurady sen näme üçin şeýitdiň diýin. Diýjekkä. Sebäbi bara şu akyl meselem selbi men şeýle boldy durmuşymda bolýany maslahat beräý. Maslahat berýän. Ýene şoňurda gaýtalýar. Onu sen şoňa maslahat beresiň gelen o. Goçmurady men saňa diýip diýmem, umuman gyýdym saňa aýdyn gelim sen düşünme şonu gowar ýa. Onu maňa diýdi bolýar. Umuman kiňden maraşdaýdy. Yo selviň asyl filosofiýasy özüm bilen başagay. Owy şo, owy hakyky. Ingowa. Ýöne öz durmuşy, o adam öz durmuşy gyzykly adam. Başga biriniň meselem dinleýdimini? Gowar dinle. Ýöne bara. Biz aýtymçylary hiç ýeli içgin tanajak bolup dert etmäň sebäbi aýdaýynmy? İçgin tanasaň bara häsiýetini öwrenen adamyň sunugatuna malymyan mene. Şu tarabam. Arkamdan selvi plan ýerde plan nidi. Onuň olamara plan aýtdy, planam gelip maňa aýtdy menem saňa aýdýan bolýar. Onuň şol adamy salamada tataşasym gelmeýär. Sunuwadynam gömýän. We sunuwatda şolar ýar adamyň barlygyna gynanýan.
Allah'ım Kim bilen yüreklerine 3 tane ana adına. Düşündüňmi? Ondan mara şolar ýalyk adamlaryň ýüregine Allah özüň gowsun etdi. Giňlik berdi. Hawa, özüň gowsun et, goý şolar bagtly bolsun, bizden hem on etse. Bize illegmesin. Şu Selvi yaman palan. Gönümeliň dosty ýok. Gönümeli bolanyň gowda. Goçmara sen burnu hota yemişken nenim gowda, suly goçmaraň burnu gördüňmi diýenimden. Düşündüňmi? Düşünür bilimmi? Şey diýenim gowy. Sen onuň çataýda şeyitdiň. Ýa-da Süleyman bar, sen gepiň eden bolsa, Süleyman onuň şey diýen. Evet. Üstünden mardın da şu an şu görürüm. Gümrüyamarda beyle var. Yiti kavak köplünç. Beyle yiti görürüm edem dağım kavak. Da bir jelatin olacak kolyas. Da pozitiv olacak kolyas. Bir şey üstünden mardın. Niyem üçün tanamanyň gowy. Köp dürüdüçleri. Niyem üçün? Aýtdyma şu. Olar bir ruhy baý adam bolmaly elmi? Ol her kime görä her hili. Sen gowurýandyrlar. Ýöne sen ýigrenýäne maňdalar. Yankı po nahar ısırıp bilen erkek diýene var ya da. Yankı ýa-da käbir diýär. Şonu men gowur ýigrenýän, şo maňa işledim etmen ýörmen şo ýigrenýän diýär. O moçok diýle. Ýöne hem üçin ýöne köplenç ýagdaýda. Aýdymçy diýmän bolýan ýöne. Aýdymçy diýsegem bolýar. Sonunda adamsy. Şey diýeli. Hawa. Tanaman dinleýäniň gowy. Hawa. Tanıyan bolýan, ol aýdymda aýdýan sözlerini oň ruhy dünýäsi gafat gelen ak. Enişe Dinleyen kısan yanlış ýanyň var ha. Öz ýazanak köp aýdymçy diýen, aýdymçy ýazmalar her fanda düşündiren ağam taňa. Aýdymçy içinden geçirmeli, ol aýdymçy. Hemmeti geçiren ha. Hemmeti geçiren ha. Taýançar ýazmalar aýdýa, bolly gowy aýtdymy? Diýmek işini gowy diýär şolada. Yankı. Sen anandyrdymy? Ýazýanlar amma ýöne. Ýok, ýazýanlar erwetler ba diýsen men bilemek meni tanama. Aýdýanlar erwetleri bolubiler. Menem tanamam. mervetler bağlagy. Ba. Wagtyny bermän için ýakýalar onuň işlädiňe bilemem. Ýok, deret. Kıydım sana aýdýan me aneme geldim sana aýdýan bolýar. Ýüregi düşdi. Onu kadar gutorýan. Şundur bilinmi? Hemme dady özüne çeker. Şunu bilim ýok. Gorýan aýdym ýazýanlar. Gorýan aýdym ýazýanlar, gorýan kliw edýänler. Şu kliw edýän men janym ýa dostum bolaýsyn. Diýen. Sen. Gaýtam ýakynlama diýmeli. Ýakynlama diýene. Ýakynlama gaýtam mara. Selbi bilen söwüşip, sen iç garadat diýben bilýärler. Mene saňa bolsun diýip aýdýan. Hey, peýtme halanma ýa diýip. Şoň üçin ýa-da ýakynlama aýtmaly. Ay ho, men ýakynlama biz nereden gördük? Sen ýanynda gördük. Sen ýakyn bolaň üçin ýakynlama aýtdyk. Sebäbi onu sen ýanynda gördük. Aýny Gazyny gaýbana ýakyn bolýar da uşa. Gazyny ýokaşdan, oýa gazyny ýanaşdan garasy ýokar. Onuň bulum sen ýanynda. Kim bilen moş sen erteki dädir, kim bilen moş sen bilen baky işleş galar. Bilýän onuň bir bilýän zadyny, bize bilýän zatlaryny aýtsalar gowy. Hawa. Geregini al sen, gerekmedigini alma. Ýöne umuman Allah can var, her kime dogry ýol görkezine tokka. Ýöne hemmes beýle da ýöne köpsi diýsen, Köpüsi hemmeti däl. ýöne gowlar ýaman dünýälerim gowy, gowlar. Käbiriniň dünýäsi üçin sungatyny gowar ýa. Ana o da var. Sungaty ýograk ýöne gowar Öz ýa. gowy. Onu ýalaram ba. Meselem lan diýen bolýar. Ýok, sunugat ýok däli. Köpçülük beýle gyzyklanmaýan bolmagy mümkin. Ýöne sunugatyny da şoň ýüregi duýulýar käbiriniň. Ýöne ol ýanky diýişiň ýaly massa däl ol. Ol belli bir az mülçerdäki. Komryamar batka. Inni näme tema bu közüm bilen diýsene. Şu at kellämeli. Şu at oqamyny barýan, ýene meselem bizne işlek, kan işleşýär, bize nanfatçak. Diýjek bolýanym, düşünýän, bolly bir 4-5 sagatda alyp bolýar aýdymy. Ýöne meselem Jackson 2 saat dedi. inni döwür ýetgä otyra. Inni emeli anma,
iskusstryny intellekt. Aydın yazıp başladığını. Indi der yan proses yok. Oturup ine men şu at şonu anlastyrat yok. Tapırt berdi. Näýlek şonu keyip alıp aýdyp bilersiňmi? Bilemem, et göremem. Ýöne bar. Özüň oturup ýazan aýdymyň başgaça kabul edýär halk. Taýin barıp ýöne goýsaýyp gaýdýa, onu başgaça kabul edýär halk. Ha, duýduňmy şonu? Hawa, özüň oturup ýazanyň has goýalýarlar sebäp azabyň bardy. Duýulýan bolmaly ama. Hawa. Azabyň duýulýan bolmaly. Hawa. Azabyň duýguýyň. Hawa, ýan kıyatan okudayım yok ba? Şo. İşlemedik de işlemedi ba? Şo. Sen azap etmesen höz ýerini görmeýän. Sen şo taýda hiç zat ýazyp bilen ok diýeli. Ýöne sen otur. Bolman çay suwer. Sen ýaşda 50 ýetim ýanak, ýöne ýaş aýdymçylara bir maslahat berýärdi. Täze başlaýanlara. Özüňize onanyň siz aýtsen ýok, sesin gowdan liselerem aýdasyň else aýt. Sen başarmarsyň ýok diýseler onu da et. Edesin. Esasda içinde şol maksat bolmaly. Maňa kiçikem diýerler de öňde maksat goýduňmy? Mesela maksadyň näme? Maksadym ýok diýedim. Şu günüm tagaman geçdi bolýar diýedim. Häzirem şey diýen. Ma şu gün men häzir inni kaptan plançasyna men plany bilen syomkamma diýema birden bolýar. Aýdymam birden bolýar. Biz inni kaptan plançasyna plan helaýdym ýazmaly. O da ondan mesela şu maksat men häzir jaýalaryny onu bulu maşina almaly ýok. Akymyny goýup berýär. Akymyny goýup berende saňa şoňa ýetmegen sat bolýar. Ba ýöne sen şoň ugrunny köseneň o. Arkaýyny ýaşaýan. Ölüp baraňa. Men meselem gymmat zat bolsa, şunu men berip alasyn gelmeýär. Ýogranyma görä aýagymy uzatmaga görýän. Arkaýyny ýaşamaga görýän. Men şunu bergetip, ertirem, kök ýesim gelip, alman şunu bergisini üzjek bolup, näme gerek? Ölüm gittim de. Yaman känag ben Allah haýrlysyny etsin. Karoçu keyip alın, arkaýyny ýaşaň, berjek maslahatyň şoda. Edesiňiz gelýän zat edin, başga birlerine ziýan getirmeň. Käbir diýär da selvi aýdym öwrede şägirdiň edip alay. Men özüm dogry öwrenmedim. Nädip öwredeýin? Diýen. Halipalyk derejesine nädip ýetirýänini bilemok. Diýerler halipa. Şo manysyny düşünemok. Nämesi halipa? Gaşda öýdýän şoň manysi. O maňa men halipa diýip mugallymyma diýmelimi ka diýen. Öýüne ýatyp turup, öwrenip, giýjegini bilýänmi? Her gün 8 saatlap sen bilen repetisiýa geçýän bolsa halipa diýsen. Elimden tutup bolsa da bara. Onu men Mariah Carey'in halipam diýip otursam näýli bolar? Ýa-da Whitney Houston men halipam diýsem. Gaýwany halipa diýil panýa. Gaýwany halipa. Şolar diňlerde öwrendim. Gaýwany. Umuman men öwredip biljekkä nädip öwrendim? Diňläp öwrendim. Ol halipa bolmaýar ýöne. Yo, inni gaýwany sözi bar öňünde. Gaýwany. Olam uslovna. Şondan öwren, şoň aýtalaýan zatlaryny. Öňrak bir gowda. Karoçy ol halipalyk edene axsan ýöne sen şägirtlik edýän öwredim. Evet, öňrak bir gowda diýdim. Gollanmayan durmuşdan mana ýa-da. Yo, tokam sen özüň golla ber. Başyny ýapjak biriniň seni gollanyny. Özüň gollada keýip al. Neme diýär? Süleyman dogry aýdýan. Haýsy medeniyetde bilemek, ýöne şeýle bir zat bar. Bir ustadyň gapysyndan barýara. Maňa men saňa şägirt boljak diýip barýara. Gowýa diýär şonu. Git bar diýär. Ýüzüne döterden diňlän agam diýär. Şonu gaýtsa gurrun gutardy. Ýöne hakykatdan şonu isleýän adam şonu gapysyna ýatyp durýar diýär. Maksada okunluk. 3 gece günü diýelim mesela. Aha. Qys bolsa näme? Bol versin onun. Son gaýtmasa Ha, onuň alýa. Onun
üýüne, howlusyna, hojalygyna iň kyn iş tapşyrýar diýe. Plan şowatla. Planet. Bar ot ýygy, mala teret bilemek. Onu medya. Onun öýe çağırıp, onun çay berýär, onun çörek berýär. Onun ideýan işine o taýda oturda seret goşulma. Ondan soň gel kömek etine ştaýny şeýtmeli. Ana şonu halipa bolýam kadýa. Haky halipa ol. Haky halipa. Ýöne halipa. Sözünün kämanysy bar. Näme tanşa da diýilýär türkmençilikde. Halipa planlar nerede ýaşar? Diýilýär, öň dilini akdy şol. Dinlen. Aýnny. Olgun biriýär ýara dinlen. Inmurun ne diýär? Tokam dinleydi. Men ýan ýakynda arsy bilen, Qurbaş bilen, Parahat bilen aýdyşyk çykdy. Boldy diýdim men. 1 ýylla aýdyşyk etjek diýdim men. Ýa-dadım syomka. Onun sen bilen 5 eşik, muň bilen 6 eşik, oň bilen 7 eşik. Ece. Şunu men jemdik haladyň men. Menim sen kenne. Mamaş. Onun mara ecedik umuman ýa-dadım ha. Bolny 1 ýylla etjek diýdim men doýat. Ve şo döwür bir Instagramda ne dera? Tele doýdy däl diýip. Ýa-da ne şeýtip ýazda? Doýdy däl diýip ýazda. Duydum da bilýär. Şonuň ady ol uje Allah'ın sana berin peşkeşi olaýmasa men onu net düşündirjegim bilemok. Şonu şolor ýalaşdym. We diýdim. Ýok. Dinle. Dinle. Prosta ýok diýdim ha. O da näme düşünýärdi? Dinlesene. Näme düşünýärdi? Menim ruhsat ýok diýdim. Kimdenligini aýdamok. Şudan adam bilen ruhsat bada gel menim de ruhsat ýokmy diýdi ýanky. Gönü bloga salym men olmağa jogap bermäni diýen adam derligini häl aýdyşaýdylygyny duýdum. Düşündiňmi? We Allah jana bir hasap şükür käbiriniň şeýle sesini eşitýän gurlaşasyn gelmeýär. Ondan şey o da mikrofonu öçürüp basıp eşler o yandırım koramak yönüm internet çağında ýaşyndan bermem bolýar käbir halatda mesela sen ýa bora şu diýýänni bilýän ýalanlydyr grup rak ýalanlardan bilemok olguny Qurbaş bir zat täzäýdim ýa-da goýs goýuldy ay bor diýdim bilýärmi. Men ni de ol ni yoga diýip bolanok bilýärmi? Ýüreginde şuň Qurbaşam diýsen öýkölük Qurbaş. Hem ýok diýip bolanok. Öýkölük däri müňdirdiň onuň nirde bolsa men şöýdüm başlan ýa bilýärmi? Onuň bor diýip bara udaga çekeniň owda. Qurbaşam bor oturup. Görmedin diňle. Ona bor diýip udaga çekeniň owda. Ay bor diýdim bilem. Ay mi diýip ýem şoňda gatdy görýär. Gatdy görmäge ýer gözleýär düşündiňmi? Onuň käwa söýgülim bilenem söýüşmäge ýer gözleýär. Lüboy sözüni orsarap lüboy sözüni sen men seýen o diýip başlaýar käde. Ay borun men bilýärdim men söýmäni diýip başlaýar. Umuman söýüşmäge ýer gözleýär. Enne Qurbaşda meselem şolar ýaly häsetpa. Ay bor diýsem şo. Ýem şo ay bor bilemok näde beşdi. Düşündiňmi? Ay bor diýdim. Mene prikol düşündiňdim. Ay bor. Diýbeşden bolmak malum. Ay mi diýip ýa düşündiňmi? Gatgy öýkölemeni ýer götürýär käbirler. Menem ara şey diýen. Gaýdan gat görsen garagyň aksyn diýen. Oňor ýanmy? Malades. Gowda. Taş edýär. Içiňäntin. Duýdyňa kän ýöne. Gatkän ýa. Ýok diýip bolanakmy? Näme diýip diýjek Qurbaş. Başga da näme ýok diýjek. Çykany saňa da kemder. Ýöne izlidini bolan üçin ýa diýär. Hemmeti birden. Mesela bir hepden içinde men 7 sanlyk doýat etmeli diýelim meselem. Şo derece ýa-da diýär. Men kirmaýdym şu wagt. Mesela ýa-da ola bir. Ýa-da herse başga adam herse başga. Gaty öýüňe anamyň bolmasa beýdip kän adamda doýat etip bolmaýar men pikirme. Mesela men edilmezdim şeýdip. Sen men 10 ýyl öňe goňum ýetene. Edilmezdi meselem. Özüme goňum ýetene.
Bu gowalar bolmaz onsundan gorkana. Bolor diýen. Bolaver. Bolor diýen. Şu bir adam dinlesin Anasından. ýöne dinlenir Seret- diýen. Seret sen diýjek bolýanyň. Ýanky Karoçy akylly adam däller. Yaman neme? Yürekli adam mı yani? Şo imin o hareketi. Men şol pikirler gördüm, şo afara verdim bol. Özüme gatunum yetmedi. Onça duet edip bolmaýar. Men gorkýan meselem. Ünni şo taýdy. Ne kabul ediler, ol bul bada diýsen diýmeden kelläňde. İzbiratilini däl ýaly görnýär. Izbiratini däl. O gatnaşýarlar hemmesi. Düşündiňmi? Adamçylygyny gowurýanlar Ýöne en hemmesi. gyzykly ýeri Gowçuk ýa. şo zatlarym şuňa neme berdi bir hilim. Netije berdi. Wow, diýana birinciden gow därlerliydimi? Hemmesem gowy. İrmen ýa. Sen vaýda gow erwet bolarmy? Ünni şey diýene şu çiğişmele. Eremeli, akyp bir şey. Ýöne şonu çiğişirmejek bolmaly. Nefsiňe hay diýmeli. Sen vaýdarda gow bolmam dedi. Öpden nähili bolarmy? Gürkünçe o. Eşitdiňmi lan? Oçmurat eşitdiň da. Derde niye? Düşündünmü? Çyndyr bildim. Ya diýjek bolýanyň ullukan ýürek gerek otaýda. Onun şuwatçy diýere, özüňe göwün yetmez aýdyp bolanok diýere, şonu selbi özüne göwün ýetip no. Göwün için. Yüzle. Erbedim de, dinläp görýäňi. Gow aýtmady ýalaýdym de, goýdym. Ýöne hem toýlary ýetişek bolýan, hem dinjiň alyp ýetişek bolýan, hem bunga ünni görjek bolýan. Esasanam köýnekler. Ana şu koýnaklar var. Ejelcan ýa-da diýanna. 2-3 köýnek geýmeli her klipde bolar. Ay, ol gün 6-7 walla, o da bir ner, howa. Şu Gurbaş rekordy döwdüňde ýöne. Olmasa futbol keýerler. Ay, şoň üçin mara men näme diýänisine. Kıyın kliba düşman halamayan diýen, birinji bilen. Ikinji bilen kän adamla düşürilýän klip halamayan. Sebäbi adamlara seredije başga adamlar gerek-ke. Sen gerek. Sen düşdüňe. Krupny düş, opşy düş, ýöne sen düş. Sen gerek adamlara. Bu tanfede oturanlar kime gerek? Aýndy bu opşy beze üçin. Yo, men halamayan meselem. Klibimde artık maşnat barda halamayan. Ol gün şu basaynlygyna maňa ýaman ýokany kyn işleri halamo. Aňsatçy? Ýalta. Yok. Beýin, ýanky merdan mäşim nähili işleýär. Ol nomer 1 diýeli. Merdan mäşim. Emma merdan mäşim, emma nätdiş jogap ýörýärmi? Merdan mäşim işne zat ýörýärmi? Merdan mäşim işne zat kyn zat. Nätdiş jogap ýöri. Anfatraq mesela sulik iktaatda ýa-da ýanky minus mesela Jackson. Nähili halanny. Emma merdan mäşim ki prasmotr pes. Näme üçin kyn zady kabul etmegen kyn. Hem adama başartmady, sen o adamlar düşünýär oňa. Sen oň tarapdary dälmi? Kıyının taraptarı değil. Yöne? Hemişe şeyledinmi? Yok. Şu wagtdan men kıyın zatları. O merdan näşmini işlemek var. Şu başga zat. Hedile de aýdýam. Yöne oň üçin halk kabul eden o. Halk şol aýdym üçin sen toýa çağıran o. We ol aýdymlary meselem öz araňda dinläp bolýar. Düşündüňmi? Öwlü biçiler badyrda ýöne. Düşündirbildim. Iş meselede derler ýanky diňe özüň üçin ne bolýar? Kyn klivam näme häzir görseler bir ay kay 3 ay maksimum görýärler ýa-da bir hepde görýärler. We sen giden azap etdiň, we sen azabyň aşagyny söwüp berýärler. Onuň sen ýok saňa şowdat diýen. Düşündiňmi? Şuň bilen oň ber diýen. Hana plany nähil goýdym aýdýady. Selbi sen goýdym lan ma den näme bular bolsa aýdym aýdýan diýere. Men goýdymlar saratyp dinle diýen. Düşündirbildimmi? Düşündirbildiň. Belki sen düşünendiňiz hiç kim gaty görmesen siz şu wagt şu peredaçany görüp bizi atkrivenni tanap başan ýöne biz entegem häzir şu gümür ýamry 2-3 sagat gürleş otursa häzir syomkada soň ýene 2-3 sagat gürleşýär. Sebäbi hemme zady nähili diýende de kamera hemme zady aýdyp bolmaýar. We içki dünýämizi meselem Goçmuradyň we Süleýmanyň bilýän selbisini hemme kişä görkezip bolmaýar.
Gayrat edin, doğru düşünün. Ya beni primerna şu at şu öz bolsun. Pasti şu hem adı aydı oturdun da şu. Hawa. Pasti. Hawa. Yöne bir ütköşük erbet adam diyen akten. Katور söyle, görür söyle, doğru düşünür söyle. Onun kıyın zadın taraftardı. O da adam kurvaş şu kuen işkli düğünne var ya man yaltanım da. Man yaltamen. Sen neme değerli? Olmaz tırdayan yasadalı. Anan kâda şey diyen. Onun mesela tağamanlı düğüler yok. Biz uzak gün karıştıkta düğüler gelýänçe. Düýe karışta kadr o klip maker'ın görýän kadryny düýe ba. Menem diýen kagızçyga düýe diýip ýaly ben satsan. Düşündiňmi? Yok zatta mesela ulukan televizor arkanda da Selvin klibi gidip tu Selve möňüne şey dip kamera düşüp tu mesela onun Selvin klibi gidip tu diýip ýa-da kagda diýen. Umuman hem gülkünç olur. Umuman diýýänleri ýaltanýanna. Sebebi adamın o da kadryny bilen oklarda. Näme üçin? Ne hapalaýarlar işinden amaýdym bolarmy? Qiyinlat kabul eden aklar diýeni. He, olu beyni. Her kim anlamaz. Innem kabul etmeliler mi? Yok, Kabul edýänler bar. On kanunu bara 4 akorddan ken обычный adamın beyni, обычный yani muzikant däl adam beyni kabul edilen. Men başlat diýjek bolýan. Nauşny da kayzyndan. Seret şu wagt inni biziň gelen yerimiz hemme zat grubu söz atna razı bolup barýar. Gysgaçyk ömrü aýdylýar, dinlenýär, geçýär. Aýdylýar, dinlenýär, geçýär. Täze zat bermeli. Selvin o başta aydymlary. Selvi diýsen şol aydymny gözleýän başta. Täze aydymlar dinleýän, siz onu bagyň. Onu innik sezon onu dinlemeýän. Döwre ýaşamaly. Ni hemişe şeýle bolmaka? Yo. Bundan beter bol. Öň başta Selvin çykaýan döwürleri Azerbaýjan aýdymlar modady. We Selvi Amerikansk aýdymlar dinleýärdi. Kiçke. Onuň Selvi bu Amerikansk aýdym dinleýän ýok. Azerbaýjan aýdymy öwren diýenlerini men bir Azerbaýjan aýdymy bir ýyl öwrenipdim. Näme üçin? Düşünemek, bilemek, maňa tanış. Bir ağam vardı, şol aýdymy gowurýardy. Selvi diýdi, şol aýdymy öwrenäý diýdi. Menden sana padarka dedi, ba dedi. Ay bor inni yaşa fena wagt öwrenesiň gelýär. Şu wagt biz işte dinlämdik. Öňler kim näme täze zat çykdy dinlenýärdi. Inni her kim gat köp bilýär. Hiç öwrenýärmi şu wagtlar. Öňler biz ken öwrenerdik, repetisiýa geçerdik. Şu wagt ýyly ulukan aýdym çyýal aýtyp berýänmi? Umuman öňler. Öwre düşündiňmi? Bizim doğurmada. Bizim doğurmada. Men 2000-nji ýylyň gurrungy edýatyryn. 2000-nji ýylyň gurrungy edýatyryn. Onuň ýa Azerbaýjan aýdym, bir ýyl öwrendim. Şo bir ýyl näme üçin öwrendim? Şonu boğazyma näme tanış tehnika bardy. Mesela Amerikanski. Mesela ol Azerbaýjanski mesela. Onuň Ýewropaň dinle otira. Beynim, boğazım şonu dur. Azerbaýjan maňa agrak geldi. Onun ýönünni Allah şükür araba etdi Rabbena fe. Onu 3 aýda öwrendim. Ne tanışdy? Inni tanış. Inni araba öwrenip bolýar. Azerbaýjanymy öwrenmäň zat, Ýewropada öwrenmäň zat. Dinlesen 2-3 aýda talyp bolýar. Kän oturmak gerekke. Esasy şunu öwrenişdirmeli. Ýanky dermansyz işlemem gutulýan diýene. Şunu oda edýän. Komanda berýän gutulýan diýip. Ýanky şunu dinläp otýan aýdym täze bir aýdym dinläp otýan. Eýem şunu ýazyp otýan. Sen göni buň bilen aýdan owa. Sözlerini okap otyrsyň. Mesela täze Amerikansk aýdym dinläp otýar. Sözleri bilen dinläp otyryn. So ikinci, üçüncü edekde uca arkayn hinglenip bolýar. Özü ýaly. Onuň soň haladyňmy? Şo ýaly. Haladım.
Onun yani diyen şey devam eder mi diyen, bu da bitirrak bolur diye. Yok, her döwür bir döwür. Her döwrüň öz süýjüligi bar. We her döwre göre sen işläp bilmeli. Selvi şu wagt selvi toqlayjy del. Selvi okaýaka 2005-nji ýylda selvi toqlayjy bady. Ýöne şu döwrüň selvi toqlayjy bady. Bir zat iş dinledim kabat gelimde. Aydymlaň TikTok'da ýören akdiýeler diýe. Adel. Ha. Men TikTok üçin ýazamak diýe. Menem TikTok üçin ýazsam diýe, men pokoleniýam üçin kim ýazsyn onu diýe, men olar üçin ýazýan niýe. Inni. Ol diýe, aslında ol başgasy ýazyp bilenak. Grup aýdymyzda on öz dünýäsi, öz tebigaty bar. DJ Koryanım ol başga da. Adeline başga. Onun mara neme dönemdir toqqam. Aydym ýazmak, saz ýazmak ýaman aňsal. Saz islenip mektep okuýy ýazyp bilýänni, programmalar bar. Belli adamlar ýa muzikantlar ýazýardy. Ana esas sebeplen bir şol. Ýaman aydymken, aydym aýdýanken belli aydymçylar bardy. Onuň bir şoňçynym kaçdy we awtomat bolmaly zatda ol. Indi kaçdylar, kaliçdylar bilen aljak bolýar köpüsi. Olaryň öz sanymken, aydymlaryň sanymken. Ýöne şonda da ýöremeýänler bolýar. Şonken ýa hilip aydymken soraň şo dem, dogry şo. Ana sebebi şol. Sen bir aydymlaryň hilip diýjek bolýar. Yo, deret asyl kendiye. Yo, dinle del. Meselem Televin käwraýdymlary bar. Это на твоё усмотрение, Кочмурат. А дети, которые играют свадьбу, и kimin en atası çağısı näme diýse razy, şolary dinletmeli. Olaram näme dinle Ýewropa dinle, Ýewropa dinlenen biz dinlenen gowy dämi? Tabii bizim şolary gowjaýdym. Anlat düşünür ýaly. Yeňiljek. Ulan diýenler. Men diýendiňe şeýle gidermi diýenler. Mysal üçin sen Recep fun aydymyny aýtdym. Ol aydymyň näçe wagt döräni belli däl. 3 aýmy, 6 aýmy, 1 ýylmy? Ha, kino üçin döredirler. Belli däl gerek. Ha. Sen şu wagt köp aýdýan aydymlaň meselem bir aýdy, bir hepdede, ýa aýdyşyň ýaly 2 sagatda döräp bilýär meselem. Ha. Ýöne şol ol aydymyň bilen soňky köp aydym. Ömrüm deň däl. Ecemem şey diýe. Ya men üçin şeýlem käşol. Ýok, ol sen ýani beş barmak deň däl. Senem şonu ýaly pikir edýän, ejemem şonu ýaly pikir edýär, ýene de käbir patbişikler şonu ýaly pikir edýär. Ejeňem biziň pokoleniýamyzda ol iki ýaşlar üçin o gydykdy däldir. Ýöne şu hawa. Iki ýaşlar üçin olar gydyklylar. Selvi TikTok'dan tanalan bagşy diýip öğrenem ma. Selvini son aýdymlar bilen tanaýan. Inni soraw, ene bolýa, men karşılygym ýok. Täze stil aýdymlar. Karşylyk soňam bize bilir ýer ýok. Bana näme? Hawa. Yo, inni men soragym. Sen hasap edýän muşda Recep fungadan aýdymy bir başga. Ya häzirki ýaşlar üçin hasaplap belli bir derejede Hasaplaňa, uje sen içki dünýäde göre ýaşaýan. Yo, hasapladyň ýani toy edýän ýaşlar diýdiň ejesi kakasy diýdiň. Hawa, dinle yo inni hasaplaýan. Men sana şonu açyklajak bolýar. Hasap bolýar şol. Ol men şonu ýet bilen ýazmadım, onu ýazasym bilip ýazdım. Nastroýeniýam owdy. Biz häzirem şolar ýalaýdymlar ýa-diýip. Ara düşdi bir ýalan gep, sözlesegim goýmaýar ýürek. Senden bana çındı gerek, günahkar men ýadydyň. On ýalaýdymlaram ba, ýok däl. Şowurdady. Sen diýen şowurda dowam edermi diýen? Olam da şowurda dowam ederok, bulam şowurda dowam ederok. Öň döwrany orsaýdym aýtsalar, nädip ýördiň? Gülýär Türkmen aýdymam aka diýer. Orsaýdym aýtmaly. Orsaýdym ogurýanlar diňler ýaly. Biz hemme zat oňarmaly. Onunam bolmaly. Qabnamyzda minnenam bolmaly qabnamyzda. Şu onunam barmy? Ba tagy näme? Şu ýa özüňiz. Ýöne her kimin
O da nesibide ne on yani dinlemek değil mi öyle diye. Yani şu özümüz için yazıyana şovul ya şu tiyabı özümüzüm yaşamı diyem gidip var ya da. Düşünür biliyorsun mi? Onu ağadım dinleye özümü dinleye yani aydımlar şovul ya da ona şoma var ya. Ha olur da. Olur yani qaharlı sözlerim öğret cezengzeden qatmanili kabiri näme manysydaydım men yani senin beynin şu manisyny düşünmäne ukyby yok diyen. Qatgov diýip durar. Blok sen. Blog da selama. Oy kösenen belki kösen öwrenir. Şoň üçin diýen ýykylmadyk ýöremäge öwrenmeýe. Şu çağam we ýykylaýmasyn diýip saklasaň, haçan öwrendin o ýöremäni? Oy ýykylsyn, bişmese bişmeýe, bilýärmi? Düşmedik bişmeýe. Ýöne şu ýaşlar üçin diýdikden şu wagtky iki bölüge bir ýaşlar üçin diýdik, bir hem ýaş däller üçin diýdik, dämi? Ýöne ýaşlarda da bar. Ýar diýip ýannym men. Şol ýaşlarym köpsi gowar ýa. Ondan şol döwürde sevgiden ýanan adamçyklar, gyýşadlar, oglançyklar bar. Şolaryň yüreklerini hasat edýär. Gynançlaýdymam, gowurly, gynançlaýdym bilen tanallyga biz. Meselem Selvi. Gynançlaýdym bilen tanally. Ýar diýip ýannym men bilen näçe konsertlere giderdim. Ýaş wagtym. Diyecek olyanım şu ýaşlar üçin aýdymam hilini gow derejede edip bolýar aslında. Yo hili o derecede. Ýöne bu diye kän çykarýar. Onun dinlenip ýetişen o käwraýdym. Oňa da gynan ýan käde. Onun olam howluk kära aýdymyň çykmagyna, bu da howluk kära aýdymyň çykmagyna. Bulam dinlenenifle, bulam çykarýar bolýany, onu bunky basylaýa. Dinlenmän. Men näme desmeli? Ýylaýdym çykarasmeli. Ýöne bolan o. Köp çykarmasaň. Onu da ýalar. Şu tarafa konkurensiýa ösdi. Ýaman. Ýan diýdim aýdymçam kän, olaram kän işleýär. Düşündiňmi? Onuň seni onu da ýalar. Ýene bir zat. Ýokoja adam aýdymçy bolanmasaň, islen dadyň etsen bolar. Ýaman gatyr bilmez ýöne. Men näme pikir edýändiň aýdymyň hili dinleýije bagly. Näme üçin dinleýiji talapkar bolsa, dinleýiji gowzady, dogrzady dinleýän bolsa, beý diýmeli. Dinleýiji näme dinleýän bolsa, haysi stili dinleýän kän bolsa. aýdymçam şonu berýär. Hawa. Ya meselem aýdaly, ay planda dogry däl, gow däl diýerler. Ýöne onu da şonu meselem şoň sprosy bar. Hawa. O näme onu gow däl? Hawa. Gow däl diýip näçe hyt etseler, ol artiston berer ol. Şoň bilen toýa çağırsalar meselem. Dinleýije bar diýen şol. Michael Jackson'ın videosyna aşağıda söýüp ýazanlar bar da onuň näme diýjek? Ýene de bar, borlay diýen. Haraşoş da biz borlay diýip bilýäs. Käbir borlay hem diýip bilen ok. Şoň ýerişt edip därler. Ola bola biderek. Garad bar, oglanlar, sag bolun. Gurlaşör men tapam ýaman gowul şuga da sawol. Sag sizde. Soraýasmy? Ay goşuk bilen gutorma. Sawollar şeýle ýaly. Yo bu tarafa gelene. Ýa badalym da bar. Ýaňy. Onu da oturuver. Umuman mara durmuş gaty gowda. Geçen tananna da ýanky Podolan tanna diýdim, karikatura wa. Şeýleje tura. Öňe görüpdim. Bir avtobus, bir gapdalna bir oglançyk, bir gapdalna bir oglançyk. Mıň tarap edil ýarsy, çorny-beli edil deň ýarsam raznotsvetni. Sen nähili seretseň, sana şonu berýär. Durmuş. Oňarsaň Selvi sen gelende bir hilek gowlay, hezilet ýanlay. O sebäbi sen özüň bilen heziletmegi başar. Özüň bilen bagtly bolmagy başar. Ana şonu sen gören hem adam şat bolýar. Sen ýöne zeyren otursan sen bilen hiç kim görüşeden men jaňam almaýar hiç kim. Tokam mene ýadadymla ilhamam ýok işle. Ýa-da biriniň ýanyna barýaňa bu da tanaýa aýtjak. Barýaň bolýar ýöne. Hiç işlemeýär, iş ölmeýär täge. Düňe durmuşyna problemalar aýtdy. Ondan işle.
Şeyde klientlerine hatırlıyorum barafın gelmeye de. Yama. Ağolus başladın mı? Tipin o der vatıramadın. Yok. Yo, hälim şonu aýdyp otyra. Durmuş söýmeli. Özüň söýmeli. Ana şonuna her kim senden gowy energiýa ya. Yo, aýtsak bolan selviň pluslar käňe öwsen halan akda. Meselem öýe Yok sen ama bilir yani. Yok. Çağlarla mesela mamaşta oturma geliyor mesela bir sadaka olmalı. İyi ütködül ya da. Vay hoş. Mamaş olmuyor. Şu enerjiyi paylaşıp bile. Onun diyen. Senim son yalı bolu bilyen diyen. Senim son yalı bolu bilyen diyen. Nemçi olmaz o. Nemçin bolun o. Nemçi olmaz. Bulmayanlar. Hellem ben şapa sil verecek olotıyor. Şu selvi yaman ütkö. Sene betil son yalı ütköşük bolup bilyen. Bolana tebigatyna bagly. Enesle cep var. Şey. Ay menem şey. Açan atırlı olar kamı diyen ne olin. Selvi mene sin molsun oraya mene sin yal bolcuk bolun bol plemaktik başlaya. On duruşu da bilyen mi? Hiç açan selvi de bolmaz mı katiyen. O ağayta sen şu olsun o. Gönü ütköd ya da atmosfera. Asırlı sıramanı var onuram o kevira onur ya yani. Ne mi dedim? Bana çay oy. Üflesene çay. Çay ne çay? Ay bor. Beter ağram salmayın. Barcanızdan koyayım. Onuram hakkı. Yönü yasama ol ya dawa. Asırlı sırama. Sen ne olsan gayret et de şov ol. Bolcak olsa asıllı ol. Ya asırlı ol ya da hadi görüşürüz. Çınlık bildim. He. Düşünmedin mi? Ya asıllı bol. Ya da Ona yoşuk bilen nemedi verel tokkan pana da ne öňüňizde de nesip bolsa. İnşallah. Toýuňyz nesip bolsa sağman soýly. İnşallah. Bagtyňyz bolsun. Amin. Inni neme diýjekdim ne? Bir Qoçmuratken on bilen ama tokkam diýip berýärmi tokkam diýendir. Şun her gedek soraýyn. Inni teret Qadırlar bitdi. Karaçi men bilen massadı men niýdim men şondan var men bilen massany bilýär. Her kim men başladım diýerler var. O hiç onu diýjek bolanım oýnem näle moda bolup gitdi ha. Ýöne Silvi ýok diýip bolan agony. Men meselem Silvi hemme dostlary o gatnaşanlar bilen tokkam. Ýöne men meselem nawat bilen ýerýär tokkam diýip bolan aga. Diň özü bilen bagly şu näki tokkam diýär. Meselem o gatnaşýarmy? Şo nämäni bilýärmi? Biz tarapda şu tokkam, taýym O bir şey. Dostlarımız. çağalara diýilýär. Deyip çağıran tokam plan. Tokam plan çatan ne hili? Tokam. Diňe selvä diýmellerle şon ýaly öýle bolup gitdi. Onuň diňe selvi diýär şonu. Başga selviden masy hiç kim bide diýen agony. Düşündün mü? Bizim selviden masy hiç kim diýen bak. Ýöne kän adam daşynda. Hemme dostlary, o gatnaşýanlary diýjek bolýany. Binde toýdan soň tokam diýip bolýarmyny? Diýje alanyňmy? Diýjek bolýany. Anne anlan oğlun diýär Resul kiçi. Aýyo biz giýewlen aran sallamasak bunu bizden ýitirer diýerler. Dostum. Ne giýewlen aran sallan. Giýew merbet sallama diýerler aran oğlum. Ýok oğlum. Allah şükür. Ýa aýtdym ha. Gözlemesin. Hiçten giç ýaşa uçmuna. Onu bu podcast'tan toýňyzdan çykarlaýyn diýip boldy. Belki. Onuň başga da näme aýtjak goýjaň bolsa bir sag bolýar. Gurlaşýar. Näsem ýene gelýär. İnşallah. İçimizde olur öyle onun ýene. Allah işini doğru etsin. Arzularınız hasil etsin. Allah can durmuşumda yol hak yolunda öz söýen bendelerini sataşdyr diýen yollaş edip. Her bir adama da doğru yollan yürümegi, hiç ili jaýman, adaşman yürümegi arzu edýän, dileýän Allah'tan. İşin doğruna olsun, yüreklerinizde, bize bizim aydımlarımıza orun veren Allah'a şükür. Bizi saylayanız için sağ olun. İşin doğruna olsun, belki her bir aydılan sözlerden özünüzü netice çıkarıp durmuşunuzu özgörseniz ona yetesi zat yok. Ol biz için gat ulu bağıt. Şul gepleşikten
öz durmuşuňyzda bir zady ütkötüp bilseňiz gowy tarapy elbetde. Işiňiz orna bolsyn hemişe biri bir ýamanlyk etýär meselem. Şol adamy bagşlamak üçin şol gowy häsiýetlerini ýatlajak bolýan. Aran üzmejek bolup, gowny degmejek bolup, umuman her bir adamda gowy söz gözleň, gowy häsiýet gözleň. Şola plan etdi, şol haran palan diýmeň. Bey diýip siz öz janyňyzy ýakýaňyz. Öz janyňyza bir ýakmaň, beýleklerinkine hem ýakmaň. Umuman gowy ýaşaň, bagtly ýaşaň, durmuşdan lezzet alyp ýaşaň, her bir dogan güne begeni şükür etip ýaşaň, her bir gijeden lezzet almagy başaryň umuman gowy durmuş. Gawaýtdyň. Allah gawsyn etsin. Haklardan aýrylmasyň. Joşda soňuna söýle. Ha? Sen aýtjakladym. O, gytarap bilen o. Mene mutarysym ýöne. Çay tortu diyen bolýar. 3 saat görmeýäli. Meni mutarysym bilen ýöne çay tortu diyen bolýar. Ýa çay häzir. Öçüp dowam edilir. Öçüp dowam edilir. Näme diýen hemme zat diýdi telwiň öýdi. Awa. Hemme arz bolan saňa da. Amin. O şu ýanky diýenim esasy şu durşuňa gal. Amin. Emme ütkötmesin. gowrya sen o şu durşuňa gal. Köp berip azdyrmasyn, az berip diletmesin, mätäj etmesin özünden başga. Öýdäkilen jan sag bolsun. Mamaşy. Amin. Salam. Hello. Mamaş. Hemmäňize. Alana mümkin kılıp satçıdan selviğim hem sılkalarını koyuyor, satansetlerini koyuyor. Aydımların hem aydımlarını dinlep korum, yok aydımlarını dinlep korum. Yok man yaşlar için ne beyle aydımlarını dinlep korum, onun bilirsiniz. YouTube'da derdim aydımlar ama. Om sılkalarını koyuyor. Sayk kovar ya nemçi derdim aydımlarını aydamak deyip. İnşallah aydars. Aratça. Bolly hemen de hoşun art production. Goodbye. Kommer Yammer podcast.